Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Ben jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020 yılın 3. dekabry. Soňky günler käbir izleşlerimiz şu Döwlet Baýhanowyň taga çepe öz garşydaşlaryna hüjüm edip, olary halk düşmanlary, watan dönükleri diýip atlandyryp edýän çykyşlaryna biradarak fiň vermegi haýyş edipdirler. Benim hakykatdan hem soňky eden çykyşlarynyň hemmesine diýen ýaly tomoş etdim, fiň etdim. Olin benim birinjilik eden zatlar bar. Indi men şoňa hökman analiz bermeli, bu duşundan indi geçmeli, ýa-da karara geldim, geçmek mümkinim däl. Täbi, oňa diýen çykyşlary diňe oňa degişildi, ýa-ni oň bir kytan garşydaşynda da degişildi, tutuş bize degişli, tutuş halka degişli, tutuş opozisiýon herekete degişli zatlar. Hawa. Indi men şoň çykyşyny diňlämde öňü bilen meni oýlandyran zat, ben hakydama gelen zat näme boldy? Biriňi şu garaşlyk ýyllaryna görün zadymyz iki tane diktator, wala diktator rejim boldy da. Şol diktatorlaryň özüni alyp barşyna bir maksus bir häsiýetler bar. Olaň häsiýetlerim şu dünýä belli, ähli dünýä belli diktatorlara maksus häsiýetler. Şu dünýä belli ähli diktator gan olacak diktatorlara, şolary diktatorlary özüne birikdirýän bir alamat, bir häsiýet, esasy häsiýet näme? Olam şol diktatorlaryň öz siýasy garşydaşlaryna bolan çemeleşi. Özüni tanqid edýän adamlara bolan çemeleşi. Olar näme çemeleşi ýa şol adamlara? Erkin pikirli adamlara, ýa-da şu öz siýasatyny tanqid edýän adamlara, ýa-da garaşly jurnalist bolsun, aktivistler bolsun, raýat cemiyetiniň wekilleri bolsun. Şolary bir ýarlyk bilen adlandyrýar. Halk düşmany, watan dönükleri diýip adlandyrýar. Ine şular ýaly häsiýeti, Niyaz hem görkezli, Berdimuhammedow hem görkezip gelýär. Ine şular ýaly häsiýeti dünýäň esasy diktatorlarym, tapaw ýok, Mao Zedong bolsun, Stalin bolsun. Şolaryň hemmesi şu häsiýeti görkezdiler. Şu häsiýete, şu psihologiýa esaslanýan siýasatyň esasynda da dünýäň ýakyn taryhynda onlarça milyon adamlar öldürildi. Repressiýalar hedewar edildi, halkyň düşmany, watan dönükleri. Indi siz pikir etmeýän, şu psihologiýa hökman döwlet liderlerine maksus bolýanlar diýip. Ya adam döwletiň liderini öwrülen soň şolar ýaly psihologiýa ýa bolýanlar diýip pikir etmeýän. Şu psihologiýa, şu diktatorlyk psihologiýasy adamdan üreýän köpüne maksus. Aglawasyna maksus diýsem ýalňyşmar. Şol sanna bizim türkmen jegmetmediler. Bizim Türkmenistanyň watandaşlarymyň köpüne maksus. Şol sanna opozisiýon, häzirki opozisiýon hereketdäki aktivistlere de, liderlerine, özüni jurnalist diýip adlandyrýan adamlaryň köpüne maksus. Indi men şu häsiýeti şu gün Döwlet Baýhanowda da görýän. Gynanakda. Döwlet Baýhanow siz pikir etmeň bir kytan adama hüjüm edýändir. Ýani soňky günler daşyndan sere däýmäge ol Sapar Primow hem Halmra söýüni hem şolaryň ýerinde ýerýänlere hüjüm edýän ýaly bolup görünýär. Şolary watan dönükleri, halk düşmanlary diýip aglan edýän ýaly görünýär. Emma şu kategoriýaň içine indi syň edip görýän ýakyndan bolýar. Şu öz toporuna ýa özüniň iyi görýän toporuna degişli bolmadyk hem adamlar sokýar şoň üçin. Şol sanda men hem şoň üçin sokýar. Indi özüňiz pikir edip görüň. Şu tendensiýa bizim beýleki opozisiýon liderlerimiziň hem köpüne maksus. Olarynda nämeden başlandy? Tek Döwlet Baýhan Sapar Primow uýup gelýär. Ben ilkinjiden çykyşymda men şoň häzir ýere sokup başlan, häzir tanqid edip başlan adam bolan, ýa-ni Sapar Primow barada men kritik aýdyp çykyş etdim. Ben ilkinji çykyşymda maý aýynyň başynda. Şonda men näme? Şonda men Halmra söýünife ýüzlenip çykyş edipdim. Şonda Halmra söýünife men ýatlaçak boldum. Sen kim bilen hazmatdaşlyk edýän? Sen Sapar Murat Niýazow ýolunda Niýazowyň şahsiýet kultuny döretmeklige göndermegini gatnaşan adam bilen hazmatdaşlyk edip ýördim. Ödem şo döwürde uğurlukda aýplandy, ýurtdan gaçyp çykdy. Ödem häkimiýeti el aljak bolan Oklimowlar klanyna degişli adam. Ödem şol 2000-nji ýylyň noýabr wakatynda häkimiýet alyşynda çalyşylan wakada goşuldy ýönedaşyndan içerige berip şunda galdy. Bir geden adamy gyrgyna berdi. Men şonda ýatlaçak boldum. Halma söýüne bolmaly, halma söýünem aýtdy. Sen gorkma, indi bu Sapar Primow indi diňe halk üçin işleýär, indi olar kıyarlar. Rejime gulluk etjek adamam däl, indi bilýär, hem eden ýalňyşlyklary düşünýän adam da diýip
Meni bana köşöştürdü. Benim näme üçin Halmra söýünüň sözüne şonda gulak assam, sebäbi Halmra dagan men köpden bäri ýakyndan tanam soň, men oň bilen Awdagan Awdakulyýewiň birleşen Türkmen opozisiýasyna da bile bolduk, agda bolup. Şoň üçin men ananasym geldi Halmradyň sözlerine. Şonda Halmradyň beren wadasyny näme boldy? Men şonda şert goýdum. Men bolýa diýdim onda. Men diýdim, tankidem etmeýänler ýöne Sapar Iklimow özüniň kimdigini onda görkezsin, sowud etsin, bir stoluň başynda oturol diýdim. Sen duşumyzy gurur diýdim. Awa. Men şoňa berjek sorawlama diýdim. Olam bolýa diýdi, bu taýda hiç problema ýok, men duşuşduroýyn diýdi. Soňam Sapar Iklimow şonu eşitip, öden bilýän bolmaly Sapar Iklimow. Näme hil sorawlar berjekdim, aňyan bolmaly. Näme hil sorawlar berjekdim. Öňüle men berjek sorawlym. Sapar Iklimow şonu ne soňky döwürde birazajyk indi badyny ýatyrandyr. Şol näme adamdan gözüni boyamak üçin näme diýýärdi? Ýylyna çykyş edýärdi. Ine Berdimuhammedowyň eden daşary ýurtdak uğurluk, daşary ýurtda çykaran pullaryny üstüne açýar. Ine eden uğurluklaryny üstüne açyp ýör. Ine biziň ýaşlanma spesialistlerimiz derine geçirip bir güden näçe 200 milyar dollara çenli pullaryny üstüne açdy, näme etdi diýip bir güden populistik beýanatlar etdi. Soňam bir kuşany daşary ýurtda işläp beren Türkmenistanly biznesmenleriň suratyny görkezden bolan zat eden bol ine halaşdan bolaglan in ha Berdimuhammedowyň dikmeti, Berdimuhammedowyň pulunu çykar, daşary çykarýan adamdan biri zat diýip suratlaryny görkezip başlady. Soňra gadaplanıp görsem, ben yankı üstüne açtım diyen uğurluk etti, uğurluğa gatnaşan adamlar diýenler ýa-da biznesmenler bolup çykdy. Adaty biznesmenler, olar her hili ýollar bilen öz pullaryny çykarypdyrlar. Indi daşary ýurtda biznes edip berýärler. Şolagan bir kısan zamanla jaň edip aýtdy. O diýdi, şu diýdi, bizi satýar, bizi Berdimuhammedow satýar, bizi häzir Berdimuhammedowyň pidasy bolýar, şoň edip oturan yalan beýanatlaryň netijesinde biziň işimizde ünsi çekýär, biziň biznesimizde ünsi çekýär diýip şolar menden haýyş edip düşündirdiler ýagdaý. Ondan şoňa diýdi, şeýle soraw berdi. Şolar maňa aýtdylar, şoň hiç üstüne açan uğurlugam ýok, hiç de jümürlugam ýok diýdi. Berdimuhammedow edegişli. Olar diňe biziň biznes işlemimiň işlemi baradaky maglumatlary uğurluk ýol bilen alyp hamala Berdimuhammedow edegişli ýaly görkezjek bolýar diýip maňa şol schemany düşündirdiler, şoň näme diýäni düşündirdiler. Menem onuň şoň hakykatdan şol atlara göýdüm açylyp, men belli bir sorawlar berjek boldum, Sapar Iklimow. Onam aňyny bolmaly. Men bunu diýen ýan kyýaly populistik ýalan beýanatlaryny üstüne açaktym, sorawlar ber. Olam gaçdy. Gaçdy, soňam üstüne de näme etdi? Meni tankitlap çykyş etip başlady. Ýöne bir tankitlapmagam da birinjiden men adamym tutany kenide çen adam tutýan nädir? Meni adam hasap eden. Adam sanna goşmaýanyny görkezjek bolýar. Çok hakkallyk gördü, ay näme diýip gördü. Ondan bular ýaly adamlary diýä, bizde diýä jurnalist ýokdur diýip eýäp iýun aýynyň başynda çykyş etdi. Bizde diýen Türkmenlerde Türkmenistana hiç jurnalist ýokdur, anonman diýip. Ondan bular ýaly adamlar aýagyndan başa gasmaly diýip şolar ýaly beýanatlar etdi. Indi herediň münferim. Şoň eden şo beýanatlaryny Döwlet Baýhanam diňläp otyr, Arakyp Kamil Ilbeýem diňläp otyr, hemmesem görüp otyr. Muňa sesini Döwlet Baýhanowyň men hormat goýan diýen adam bolan Awdaga pakyr, Awdakulyýew da şylta gatyp Sapar Iklimow Awdakulyýew öz döwründe ministerlik wezipesini meýletinlik bilen taşlap rejime protest bildirip opozisiýa öwrülen, opozisiýon lideri öwrülen adam. Sapar Iklimowyň tapawutlyk. Sapar Iklimow iň soňky demine çenni pursesini elinden bermejek bolup ýapyşyp ahyrdan jenayat işi goýulandan soň uğurlukda aýplama bildirip sud netije karar çykarandan soň gaçyp gaýtdy. Emma Awdakulyýew rejime protest bildirip öz wezipesinden meýletin ýüzüp gaýtdy. Indi Döwlet Baýhanam şoňa hormat goýan adamdan birimişin. 94-nji ýylda şondan ruhlanyp, şoň bilen ýakyn hyzmatdaşlykda bolup Mawtumly jemgyýetini birleşigini döredenmişinler, şoňa agda bolanmışyn Döwlet Baýhan. Ýöne näme üçindir? Eýem şo iýun aýynda Sapar Iklimow maňa da şylta gatyp, ine bulan pula satylan bu jurnalistlere anonman, hiç Türkmenistan, Türkmenli jurnalist ýokdur diýip aýdýan sözlerine reaksiýa bildirmedi. Bunu aýagyndan başa gasmaly diýip reaksiýa bildirmedi. Awdakulyýew şular ýaly satlyk bilen daşary ýurduň proýekti, Awdakulyýew bilen proýekti, beýlekleriň proýekti diýip oňa reaksiýa bildirmedi. Oňa sözüne soň Halmra söýünüp bilen
yani Muhammed Diyeci'nin arasında burada konflikt diye çıktı. Ulan balikesini bu iki yaşlıyın tankit etti Muhammed Diyeci olin. Ondan sonra bar İran'dan çıkıp Türkmenistan'ın üstü bilen daşarik orada çıkan adamdan barın biler Sovyet yani Orson agenti KGB'nin agenti etip koydular. Barını tapar claim ödün eden bir çıkışında şunu gün açık beyan etti. Afganistan'dan, İran'dan, Türkmenistan'ın üstünden çıkıp geçip kaydan adamdan bar diye olur ki Sovyet Soyunu'nun KGB'nin agentleri öldürem spiyaj yiçeyke yani uklap yatan taklanıp oturulan yiçeykeler istendik varçolar işe girişip halka karşı işleye deyip beyan etti. Olam neyem çünkü şu Muhammed Diyeci bilen konflikte giren için şoňa aňyrdan İran'dan gelen için şolong bar İranlılar Türkmenler barın şey dönüp etti. Vatan düşman, vatan dönükleri, halk düşmanları etip koydu. Bular mene diktatora makfuz psikoloji. Ondan soň yine nähil boldy? Ondan soň men şemeni öğreni. Türkmenler birleşin diyen Opozisyon toporun lideri şemeni öğreni men tankit ettim. Onu da men yetecek değilim. Yani onu da mecbur oldum. Näme üçin? Sebäbi şemeni öğreni özü bilen alalaşmayan islendik adamyna halk düşmanı rejimin adam siwatlandyra üstüne de ağzından gelen paýyş sözler bilen atlandırıp şolara komentariýa diýär, jogap berýär, ya çykyş edende de paýyş sözler ulanýar. Türkmen maşgalatyna aýal maşgala gelişmejek paýyş sözler ulan çykyş edýär. Menem ahyrdan şonu çydaman yürüýte gepleşip getadim. Awgustun başynda. Şemeni öýre şondan öň maňa hiç ýüzüň üstünde burnuň bar diýmeýän adam birden ka menden hem halkyň düşmanyny ýasady. Desine. Şemeni öýren edýän hereketine belli edenim üçin ol gaýta öz edeni işine şu öz aýdýan paýyş sözlerini ökünmege beýlede dursun. Şonu bet etmege beýlede dursun. Gaýta şu men eden tankidi belliklemek üçin menden halk düşmanyny ýasady. Öňe men düşman däl ekenim. Hawa. Öňe men jadanyň adam däl eken, haram fo adam däl ekenim. Yönü şoňa tankidi belli etdim. Muny şogundan beýlep men halk düşmanyna uruldum. Men diktatoryň adamsyna uruldum. Näme üçin? Sebäbi men şoňa kritik aýdypmyşym. Ana, bulam beýle kıvır lideriň, opozisyon lideriň diktatorlyk häsiýeti. Ondan soň men Murat Gurbanow bilen interwýu geçirdim. Murat Gurbanow hem debeten ýolbaşçylarynyň biri. Höwes bilen geldi. Şo ýeketek interwýu höwetleşdi. Höwes bilen geldi. O kynrak soralar berdim. Ona da jogap bermäge çalışdy. Bolýar onuň üçin sag bolsun. Ýöne soň näme boldy? Soň ol halka bolmajak wadalar berdi. Biziň arkamyzda Türkmenistanyň içinde müňlerçe, 10 müňlerçe adamlar bar. Halk ayağa galýar, iş taşlaýyşlyk oglan edilýär. Ýakyn günlerde taýýar bolun. On gün hem 14-nji sentýabr. 14-nji sentýabr geldi. Men şonda bir gün öňünden ýazdym. Ertir görersiňiz hiç zat bolmaz. Men bolmadygyny isläp ýadam mok. Men ýurdun halkyň ýagdaýyny bilem soň ýa. Hiç adam bolmady. Soň ertesi men aýtdym. Bir adam görkedim diýip men komentary ýazdım. Bir adam görkedim diýip men debeten şu Murat Gurbanowyň eden çykyşynyň aşany komentary ýazdım. Özüne de SMS ýazdım. Görkedip bilmediler. Ýene bir gün geçdi, ýene de aýtdym. Bir adamy görkedim diýdim. Ýekiji adamy köçe çykan. Müňlerçe adama beýlede dursun. Ýüzlerçe adamyň beýlede dursun. Onlarça adamyň beýlede dursun. Görkedip bilmediler. Indi men şonu aýtdym Murat Gurbanowa. Indi gelin diýdi, geldim Murat aga diýdim. Oturup jogap berin halkyň öňünde. Näme üçin ýanky boş wadalar berdiňiz? Näme içergi berdi? Bular ýaly boş wadalar bermäge. Ýa-da Türkmenistanyň ýagdaýyna düşüneňizmi? Eger bular ýaly siz illüziýada bolsaňyz, näme üçin bular ýaly jogap berýärsiz? Özüňiz alýan Türkmenistanyň ýagdaýyna düşünmeýän bolsa. Ondan dedim ötünç soran halkyň öňünde. Dedim halka ağladyňyz da, siz ýalan beýan etdiňiz da dedim. Düşündürüňiz bolmanda näme üçin beýle boldy? Gelin oturup pikir alışadyň dedim. Näme üçin şeýle boldy? Indi näme edip ber? Bolýar diýdi de, söz berdi de şondan berim gaçyp aýlanıp. Soňam näme etdi? Aradan bir hepde geçdi, onu çykyş edýärdi aýdýa. Bizi tankid edýän adamlary diýä, diktatoryň adamlary diýip hasaplanyň şundan beýlepdi. Beýdimegem näme? Ben ýaly şoňa kynrak sora berýän adamlary inni diktatoryň adamlary diýip atlandyrmaly. Halkyň beýdimek näme? Halkyň düşmany diýip atlandyrmaly. Ine ýene de inni kibir lider, opozisiýa lideri olam diktatory görülýär. Inni katnaya ayağlıqna akvel saparın yanına giyecek onu şu tayda töhfette şol otuyor. Näme üçin ondan gorkanok? Akvel sapar ama jurnalist şeýle däm. Näme üçin ondan gorkanok da menden gorkýar? Ýöne men ferk görüň, nähili töhfette şol nähili ähende geçýär. Akvel sapar ama o hormatlyymyz.
Hawa. Siz hormatly akylyňyz bilen, hormatly pikir ediň de, hormatly bir garaýşyňyz aýdyň, hormatlymy diýlen ýaly sorawlar berýär. Hiç ilkin sonra gören o hormatly pikiriňiz aýdyň, hormatlymy diýlen ähňde gurrun edýändir. Şol jurnalistika mi? O şol jurnalistika, ýöne bular ýaly ähňdäki jurnalistika, bular ýaly formatdaky jurnalistika, nomenklatura jurnalistika diýilýär. Buňa sistemlaýyn jurnalistika diýilýär. Oň mähil manysy bar. Oň manysy haýsy sistema güýçli bolsa, şoňa ýapjak bolmak, şoňa gulluk etmek, şol jurnalistikaň maksady. Kim güýçliräk bolsa, şonu gorkuzmalar, öýküretmeler, şoňa hyzmat etmeli. Şoňa sübilenem geljekde belki özüňe bir bähwi çygarmy. Bolmasa näme üçin şu wada çendi, ýanky bolup geçen waka, şu halka berilen boş wada barada gurrun edilen ok. Näme üçin kıyın sorawlar berilen ok, möhüm sorawlar berilen ok. Şoň üçin hem şo taýkat näýandyr. Indi bilam Murat Gurban hem daşynda nähili medeniýet bolup görünbersen, ýöne indi bilam düşündi. Buna erkin jurnalistika gerek gel. Kıyın soraw berýän adamlar gerek gel. Indi soň näýil boldy? Soňra Döwlet Baýhanyň özüne olar ýa, şolar ýaly alyp barýar. Men Döwlet Baýhanyň näme üçin bir stoluň başynda oturamam? Sebebi buňa tek geljekde de men düşündirjek zatlar. Buňa arasynda uly sebebi bar. Olam Azatlyk radiosyna bile işleşen döwrümde degişli wakalar bar. Onam ýüregine jump bolup dur. Menen tek onu geljek gepleşikde hök managlar. Käbirler maňa soraw berip geldi. Näme üçin döwlet ulama jurnalist, ulama radioda işlen. Birinji bilen Döwlet Baýhanow radioň içinde işlen, o radioň daşyndan habarçylyk etdi. O habarçylygym nähili? Döwlet Baýhan adamdan göýdüne çöp atýar. Bagışla döwlet, sen ýalňyş bir zatlar aýdýaň, özüm bilkaslaýyn edýär. Men ýa radioň adatdan daşary habarçysy. Adatdan daşary habarçysy. Adatdan bir daşary pozisiýa, şol ýaly ullukan bir statusly adam hökmünde görkezjek. Habar herişdelerine adatdan daşary habarçy diýilen post ýok, ýa-da rol ýok, ýa wezipe ýok. Habar herişdelerine ştatdan daşary habarçy diýilen wezipe bar. Wezipe de dälle ýöne rol bar. Sen ştatda, dälle ştatdan hem ho daşarda oturan bir adam sen. Sen şo bolup işledin. O näme üçin şonu gildejek bolýar? Sen radioda işlemedin, radioda işledim diýmek radioň içinde. Sen radioň daşyndan habarçylyk etdiň, olam ştatdan hem daşarda habarçylyk. Şoň üçin adatdan daşary diýilen rol diňe ilçilere maksat bolýar. Haýsydyr bir döwletiň adatdan daşary ygtyýarly ilçisi diýilýändir. Sen adatdan daşary ygtyýarly jurnalistika statusy hiç açan bolmadan sebäbi olar ýaly wezipe ýok, olar ýaly adam ýok. Soňam bolýa indi şol adam ulansaň ýöreger özüňe gerek bolsa. Indi men başga bir zat aýtjak bolýan. Döwlet Baýhan näme üçindir? Sentýabryň içinde taparykly bilen ýakynlaş başlanýaly boldy. Taparykly hatda ýanky ragip ilbeyi kisi Feokötüşlüge de çağırdılar. Bolya berekella diýdim. Men muňa garşy da eger feokötüşlüge çağırýan, çağırın. Ýöneni çağırdyňyz mı? Indi siz sora görüňä. Siz çağırmakaňyz ol size jurnalistlere garşy näme çykyşlar etdi. Ol diňe men maňa garşy da türkmenli jurnalist diýilen zat ýokdur diýdi. Näme üçin şonda sentýabryň ahyrynda şonu çağıraňyz da gepleşige ilkinçige feokötüşlüge näme üçin şular ýaly sorawlar bermedi. Ol sen formatlayan avdaga pak ýerine üstüne näme ilapa goýdy? Daşary ýurtdyň proýekti pulot tutulan adam diýip atlanyrdy. Näme üçin avdaň hatyrasyna şoň ýagtyýarlygynyň hatyrasyna şo soraw bermediň? Näme üçin saparaga? Näme üçin saparaklymy siz? Avdaga şolar ýaly töhmet atdy. Han subut ediň. Eliňizde subutnama barmy? Ýok. O soragyny bermediň. Ondan daşary hiç ýyl kıyın soraw bermediňiz. Türkmenistanda işleyen döwründe näme üçin Niýazow hyzmat etdik? Sen Niýazowa garşy bir zat etdiňmi? Näme üçin şo sorawlar bermedin? Näme üçin şunu söýläp Niýazowyň rejiminiň ösmegine ýardam etdiň? Diktator rejimi. Näme üçin sana bildirilen uğurlukda aýyplamalar bar? Şo dogrymy dogry dälmi? Näme üçin ýüzüne basmadyň? Benim internetde el ýeterli bolup duran şol hökm çıkarılan hökmün neticeleri var. Näme üçin şu zatlar gork edip soramadyňyz iň bolmanda men suwd ediň diýem, suwd edip bilmeden soramadyňyz. Diýmek sizde onda
garaşsız jurnalistika dilen düşünce sizde öz ağınızda yok. Garaşsız jurnalistin ağ düşüncesi sizde yok. Sizde yayaplamak, yarancanlık etmek her. Şoň eline häzir saparyklygynyň da tögürüňde adamlar köp. Belki bu häzir hasam täsiri iyi bolup adam toplap Türkmenistanyň içine barar. Belki bizim bunu bilen barar. Bundan bir peýdaşyk görürsilen pikir bilen belki şagyran. Bolmasa näme üçin şoňa ýönde yayaplap öňüňden iki ýerden ay Türkmen ýaşuly, siz bileňin ha ýaşulymy diýlen ýaly ähňde gurrun etdiňiz. Muňa sözüne soň Muhammed Düýejigini gepleşige çağıraňyz da hem Murat Gurbanow şu saparyklyň bilen bilelik diýe gepleşige çağıraňyz da öňünden hem duýdurmaňyz. Muhammed Düýeje adam men Murat Gurbanow da duýdurmaňyz da siz häzir saparyklyň bilen oturup gepleşip geçirjekdiňiz diýip. Näme üçin etdiňiz şonu? Sebäbi bular taýýarlanyp birden kyn soraw beräýmesin diýip. Bolmasa näme düşündirmeli ony? Muhammed Düýeje diýär, Muhammed agay diýär, men bilmedim, men çağırdylar, ýöne gel hökmetdeşlik, o saparyklyň adyna maglan oklar. Bardym efir açyldy, ekran açyldy, birden saparyklyň peýda boldy. Aňktan korkalyk diýär, oňa näme diýjegimi bilmem. Diýmelerlerime onu da diýär, Döwlet Baýhan bilen diýär, Rakip İlbeýi diýär, şoňa diýär sora werdirmejek köp herdad etdiler. Aýoň diýär olaram öýkülip durmaly, bana saparyklyň men soragyň berip durmadym. Esasan ne ol bir de hücum edip gaýta bir aýplajak bolup herdad edip gördü. Hawa görünüp durda men gördüm ýani. Ondan şeýle hökmetdeşlik gidip Turkada bular ýaskermedi diýen bolup şilim çekim men şilim çekmäge etjek diýip hökmetdeşlikden çykyp giden bolup zat edip şey edip ýaskermeýändigini görkedi bol. Şonu da diýmediňiz. Ne döwlet diýdi, ne Rakip İlbeýi diýdi. Asaparaga beýtmän bir hormat boýun zat diýip ýeke söz aýtdylarmy? Aýdan nädir? Ýok. Kimse de beriň diýilen ýaly. Näme etseňiz dedim, şuňyň üstüne bu şuň, näme täre dedim. Şolar ýaly erkinlik berdiler. Soragyň berdirmediňiz, özüňizden bermediňiz, olaram bermedi. Ondan soň bolýa, indi şeýtdiňiz, ýaýaplap şeýdip geldiňiz. Ondan soň ýene de bir zatda esasatdy, ýalan söýlediňiz. Şonda kommentarlarda sora weren ýerleşlenmedi boldy. Näme üçin Allahym Rahim, buňa çağırmadyňyz diýip size sora berdiler. Şonda da gynansak da Rakip İlbeýi yalan maglumat berdi biziň dinleýijilerimizde. Şu kommentarda yalan jogaplaryny okudum. Şonda diýär, men niýe Allahym Rahim çağırdym, öýde gelmedi. Ondan bana hat ýazyp başladylar. Sen näme üçin niýe barmadyň? Sen öýdüň aýdyp oturýarsyň, men saparyklyma sora berjek, gel gatnaşaly, gel ýüzleşeli ýörsiň öýdüňe, ondan sen çağırypdyrlar, onu gaçypdyň diýip. Menim gelmerdym, sen niýeden eşitýän bu? Haçan çağırypdyrlar meni? Anha diýär. İlbeýiň öýde ýatyp oturýar. Menim bar hakykatdan okusam, şu kommentarlarda ýazylgy. Ben çağırdym, ol gelmedi. Menim İlbeýe hat ýazdım. Sen diýdim, haçan çağırdın meni? Sebäbi saparyklyň bilen o duşuk sentýabryň ahyryna geçdi. Ol Kämil İlbeýi meni awgustyň başynda ýöne öýdara gurrundeşlige çağırdy. O hatlara menne, o hatyna men kopýasyny aldym da iýerdim İlbeýe. Näme diýdim sen ýazdan, iň soňky hatyň awgustyň başynda diýdim. Menem şonu diýdim, men türk diline düşünemok, sen berjek soragyňyň köpüsini düşünmen. Şoň üçin bagışla men türk dilimi biraz gowlandyram, soň baraýarnyp men şeýdip barmadym diýdim. Sen diýdim, haçan men diýdim, saparyklyň bilen ýüzleşdirjek bolan, ýa şoň bilen hökmetdeşlige çağırdyň. Hiç haçan çağırmadym. Ondan diýdim, näme üçin diýdim, bu adamdan başyny aýlap berdim diýdim. Özüňden bir zat ýasajak bolup diýdim. Boýnuň alman, hawa men şonu Allahym razı çağırmadym. Soň boýnuny alýar. Hawa diýär, ay men maksadym sizi ýüzleşdirip bermek däl. Men maksadym adamları birleşdirmek, opozisiýany birleşdirmek diýip, şoň üçin onu gorkulmajak boldum diýlen ýaly. Häňde soň jogap berýär. Onu diýdim, onu şeýdip düşündirä diýdim onda halka. Näme üçin halkyň diýdim, gözüni aýlap oturýarsyň. Bilkaslaýyn edilýän zat diýdim, görünüp dura. Şu gönden gün aýtmagyň ýerine bu hili ýankyýaly bir egri gurrun edýär. Hawa men çağırdym, gelmedi. O sora berýänler saparyklyň bilen geçirilen duşuň gurrun edýär. Şoňa näme üçin çağırmadyň diýip soraýar. Sen düşünip oturýarsyň. Onda näme üçin şoňa gün jogap bermän, men çağırdım diýip sen awgustyň başynda çağıran adamy soň gödüňinde tutdum diýen bolýar. Soň aýdýar. Ene olan bir tarapy. Ne bilen ýanky pıstı buzurluğunu. Ne jurnalistmişin şular. Özlerem erkin jurnalistmişin. Şular ýaly ýanky ýaly zat edip berler da. Halkyň gözüni aýlamak üçin. Inne nädip birden bular saparyklyma beýdip duşman boldular. Buna da sebäp bolanda saparyklynyň ýerýän oglanlar bilen üstüne hüjüm edip başladylar. Indi bu düýp sebäbini belki bular gizleýändirler, ýöne ýüzde görünýän sebäbi nämeden başlady? Näme üçin?
şol oktyabrın ahyrynda bizim iki tane aktivistimiz tutsawasyn alındy. Siz o alındy. Edrem lagerda yankı yankı sap bir illeşimiz var Karakalpakistanly. Bir illeşimiz var. O mollamız Cuma sapar. On yani bilenem yine bir student oğlan, nazar deyip bir student oğlanmadı. Yığınaptırlar. Inni olanam ikisinin dokumenti düdü olman için ona akadiptirler. Beyliklere degme. Inni olanın yankı nazarın dokumenti aslında düdü ona ahili. O student oğlan onu hedir vizasını uzatmağa tavşırıptır. On dokumentleri hedir şol yankı migrasiya kurulugunda seyrediliyor. Onu hiç deportasiya edip bolanok sebäbi ol resmi ýagdaýda okap beren student oglan onu deportasiya edip bilenok. Ýöne elinde häzir dokumenti ýok, şo vizasy ýok sebäbi vizasyny häzir seredilýär. Ýöne Juma saparın hakykatdan vizasyny ýokludy gutorypdyr, ol näme resmi gedip. Indi bular näme diýär? Juma sapara çykaryp bilmejeklerini bilýär. Ýöne ýanky nazaryň hem çykçygyny bilýär ular. Hemme kişi bilýär. Ol okap beren studenti ýönem dokumentini hem häzir seredilip berilen bolsa oňa da viza häzir berilýär diýip wada berilen bolsa onu deportasiya edip bolanok. Ol şuň bolmasa ertir hökman çykýar. Bularna hemmesi bilýär şonu. Ýöne bular näme etmeli? Halkyň goňundan bir bitirip bilýän işleri ýok. Indi bir zat edip iş görkezden kişi bolup bularny gahrman bolmaly. Indi bular öz arasynda garpyşyp başlaýar. Kim çıkarmaly şonu? Kim öňürde çıkarmaly? Indi bu aralykda da bulara alada edenmişim bilem yok. Näde hakykatdan alada edilipdir, edilmeýändir. Indi bunu goýuberdiler. Nazary bolyn. Indi bu gahrmançylygyny, bu wakan gahrmançylygyny her kişi özüne almaly. Ýa-ni sapar klimin topory biz alada etdik, biz çıkardyk diýjek bolýar. Ine bu döwlet baýhan bilen çemenöre biz çıkardyk diýjek. Şular aralykda da öňü bilenem geçen hepde şol adat türkmenli bölüni atlandyrýan orsetdäki bilen bir agdaty bar. Şol çykyş etdi, beýan eden bolup ana diýär nazar çykdy, gözüňiz aýdyn. Ya bunu çıkaran adamın adını edil häzir aýtjak, ýa-da taňra aýtjak diýär. Meni ýam şonda kelläme pikirli. Hä, çemenöre bolmaly. Çemenöre. Ýöne näme üçin şu wagt aýtmady? Indi bular soňra ökünlüler aýtmadyňmy? Sebäbi bulan öwlan etmedik adyny taparyp diýen adamlar, olanlar aldylar da biz boşatdyk diýip, biz çıkardyk diýip ähli näme öýdüslerini aldylar. Awraýy näme? Indi bularam giýjak aldylar. Ay wagt aýtmaly ekenik, şonu aýtmaly ekenik diýen ýaly. Gurrun edip, ýok siz çıkarandy biz çıkardyk. Indi bulan arasynda ölen saçanyň üstündäki şagalyň dawasy ýal dawa başlandy. Ol ölen saçan diýilýär, şo jagada wakan üstüne sen var, ölen saçan ýen bilen sen garryň bir doýuny, ol şoň üstünden şagallar dawalaşýar-da, ullukan gokturýar şagalyň arasynda. Indi şo jagada wakan şo nazaryň öz-özünden çykma gutul hökman çykýardy. Şoňa kömek etme bar o çykýar. Indi bunu şeýdip çıkaran bolup, indi öz aralaryna şeýdip garpyşyp başladylar. Ay sen bilen eden işimiň awraýyny özüňiz alýar, näme diýär. Ana şondan hem esas gok başlandy. Ýöne bunyň täp düýbünde başga sebäplerden bar bolmagy mümkin. Olam näil sebäpler? Sebäbi döwlet baýhan iki tarapda yaranjak bolup şeýdip hereket edip gelýär-da. Bir aýa ulana taparyklymyň nemesinde dur lagerinde, bir aýa ulanam çemene ören şeýdip konlak geldi, tutuşdum şuň dowamında. Ýa-ni iki tane era yetişek bolýan bir aýalyň edýän hereket ýaly. İki ara yetişek bolýan bir hedin hereket ýaly. Şeýdik gelni, anam olaram görüp otur. Esas anam çykyş edenne arkasynda da Türkmeniýa bejenýärmişe ýa-ni çemenören guramasynyň emblemasini goýup çykyş edip otur, köplen çykyş edenne de döwlet baýhan, ony el garaşly jurnalist bolýar. Özüniň kime gulluk edýäni görkezip oturýar. Ne şeýdip bu iki dagel şeýdip garpyşdy da, indi bular näme etmeli? Hä. Döwlet baýhana olar kabul etmedi. Indi döwlet baýhan näme etmeli? Bu görüşde üstün çykmak üçin şu özüniň garşydaşlarynyň hemmesini watan dönükleri, watan düşmanlar diýip, halk düşmanlar diýip elan etmeli. Ana indi şu kampanya başlandy. Ony aýly düýün, öňün tutuşdumyň dowamında sen bular bilen hyzmatdaşlyk edip geldiň, sen bilen edýän işini ýuwup geldiň. Hiç bir kıyım sowara bermediň, mahabatlandyk geldiň saparyk diýmek üçin. Inden bardan ekada iki ýylyň söýdüňiz alışmadan boly. Seni şeýdip alyp seni garplatdylar, ay seni bide gerek geldiler boly. Birden iki bula adamlar sen hyzmatdaşlyk edip beren adamdan bar ýöne halk düşmany bolaýdy. O näde beýle boly? Indi şuňa adam ýaman gorkulu siýasat näme üçin? Şu döwlet baýhanyň özüni alyp barşy näme görkezýär? Sen şunu adam bilen hyzmatdaşlyk edip bilersiň, ýani ýüzüňe ýylym edip sen çagyryp biler ýanyna. Sen guramasyna da goşulyp bilersiň.
Ödüne häzir bähwitlik sen ödüne peýda getirýärkäň, sen ödüne häzir bir gollaw berýärkäň, sen onu üçin gowy. Ýöne bir ýerde şuly işiňe ýalňyş ol döwlet. Men şunyň bilen alalaşamok diýäýsem, sen kim bolýan? Sen diňe bilen garşydaş bolan. Sen avtomatik ýagdaýda halk düşmanyna gurulýan. Ne şunu gorkady, şunu hem gaty gorkulýar. Sebäbi näme bilen gorkuly? Sebäbi goşulajak adamlar opozisiýa, goşulajak şoň ýanyna barajak adamlarda öňüle näme pikir görýär? O gerçek gün menden ondan düşman ýatamazmy? Bu halk düşmanyna öwrülenmi? Men öwrümedimi? Diýen tora diýär, olam kanuny tora, olam adalatly tora. Näme şin bulawlanyňa baryndan häzir ýatadyň? Bunu bir kunyň içinde ýatadyňyz. Ýatadyň adam diýerler sen ýatadyň. Indi bu taktika kimin taktikasy? Bu taktika çimen öğren taktika. Sebäbi çimen öğren şu anda çenli edýän çykyşlaryna şoňa garşylyk görkezýän, şonu tankid edýän adamlara bildirýän reaksiýalaryna seredin. Baryny diktatorun adamsa baryny watan dönüp diýip atlandyrýar. Menem şonu tankid eden günümden beýlek 10-njy awgustda tankid edip çykyş etdim. Şo günden beýlek men çemenöre üçin çemenören topar üçin men halk düşmanyna uruldum. Indi pikir edin. Şu adamlar Hudaý saklasyn ýöne şu adamlar häzir Berdim Muhammedowyň ýerine barýar diýeli. Häzir hökümeti eýelýär diýeli. Şu adamlar Saparyklyňdan başlap çemenöre Murat Gurbanow ýa-ni bizi tankid edýänler halkyň düşmany diýen Murat Gurbanow bardy diýeli. Döwlet baýhanlar barýar. Topar bilen. Ine bardylar. Nişonuň öýlerini alyp barşy nähil bolar. Häzir kidiýady. Häzirkiden üýtgär edýän elbetde üýtgemedi. Elbetde üýtgemedi. Esasen sembol ellerine häkimlik ýetenden soň bulan häsiýeti gowy tarapy üýtgär edýär. Şular häzir şu jogada häzirki häsiýetlerini saklanyna da şu ýurduň işi gaýdýar, biziň işimiz gaýdýar. Sebäbi bular näme? Bular nähilini öýlerini nähil alyp barjakdyň görkezip oturýarlar. Sen bulan häzir hökümete baryp alyp barýan ziýasatynyň gidiýäl bir ýerine dil ýetirsen, tähel bir ýerini tankyd etsen. Tähel bir ýerine şunyňda bolany oku, şunyňda bir halk wähidine garşy gelýär diýip kimdir biri şol avtomatik ýagdaýda halk düşmanyna urulýar. Sen oponente urulýan, sen syýasy alternativ bir üýje urulýan. Ýok, sen bir jurnaliste de urulýan. Sen halkyň düşmanyna urulýan. Saňa da şol ýarlyk dakylýar. Beýdimek näme diýmek sen ýa-ha halkyň düşmany diýmek näme diýmek onda sen türme batyrmaly. O arada ýörüte hastatýa bar. Watan dönügi 25 ýyl türme ötmeli. Ana bilen geçecek zady. Şolar häzir başarsa soň şu taýda etjek. Ýöne şonu edip bilen oklar. Häzir şolaryň eline häkimlik ýok. Şolaryň eline häkimlik berip görüň, şoň üçin men ünsi çekjek bolýan zadym näme? Şolaryň psihologiýasyna üns beriň. Şolaryň häzirki psihologiýasyna. Şoň üçin maňa siz sora berýäňiz, aýdy giderli sora berýäňiz. Şu adamlardan haýsyna anlanaly. Şu adamlardan haýsyny gollaýaňyz diýip maňa sora berýäňiz. Men şu soraga şu çaka çenli açyk jogap berýän nädir? Sebäbi bir azajyk garaşyň, men sebäbi şolaryň ýüzüni aşagyny bilip gelýär. Ýüzüni ýylyna açyk gelýär. Menem göni aýtmanam men öýt edýän çykyşlarymda görkezip oturýar. Şolaryň psihologiýasyny nähildi. Murat Gurbanowynkinem görkezdim, Çemenöreňkinem, Saparyklyňkinem, Han Brasowyňkinem men görkezip gelýär. Näme üçin görkezýän? Sebäbi şu adamlar, şu taýyp baranda nähil adamlar boljakdygy üçin görkezýän. Şu adyn söýerim diýen. Siziň käýerleriniz ay şu tankydyň goýsana, şu analiziňi goýsana, sen Berdim Muhammedow hakynda köpüräk aýtsana diýen. Berdim Muhammedow hakynda men aýdyp gelýän ýöne şu adamlar ertek gün Berdim Muhammedow ýaly boljak bolsa men näme üçin şu adamlar hakynda aýtmaly? Şularyň boljakdygyny men size görkezip oturýar, şularyň häzirki psihologiýasy näme? Indi bular näme üçin bular ýalyp bara öýlerini? Sebäbi bularda demokratiýa maksud terbiýe ýok. Bular hatta daşa ýurda gelenlerine de öz öýlerinden çykarman akyl satyp oturan ýöne türkmenlerle gatnaşyk taklap oturan adamlar bular ne jemgyýetçilik işine gatnaşýarlar. Bir bular bu taýdaky analizleri öwrenýärler, dil öwrenip bu taýynyň durmuşyna düşünjek bolýarlar. Ne bir demokratik guruluşa düşünjek bolýarlar. Bular şol öňküje köneje türkmen düşünjeleri bilen, şu günne düşünjeleri bilen şu taýda oturýarlar. İçilli işlerine de şu diktatorlyk psihologiýasyny saklap oturýarlar. Şoň bilen hem ýene ýyllarına barmakçy bular. Indi döwlet baýhan diýilen adam jurnalist bolsa, şuň ýaly hereket edermi eger şol demokratiýaň nämedigini düşünýän bolsa, jurnalist diýmeklik näme? Sen öwrenýän adam. Sen daşar döwletlerdäki demokratik gymmatlyklar diýilen zady öwrenen adam bolmaly. Bulan taryhyny bilýän adam bolmaly. Emma edýän gurrun näseret
demokratik cemiyetin bir prinsiplerine düşünen adamın ediyen gururunum şu. Ya şu atları gün vatarın tarihini bilen adamın gurur düşüncesine ben de yani şu. Haber seriştelerinin garaşsız haber seriştelerinin içinde işleyen adama min de yani. Bar bilen adını ama bunu işe alanlarında Türkiye'de oturdu. Şu taydaki Türkmen durmuşu var arada materyalete gutordu. Dünya Türkmenleri diyen bir rubrikan alıp var. Onun için ne etmeli? Afganistan'da oturan bir kıtan Türkmen'e can etmeli. İran'da oturan bir kıtan Türkmen'e can etmeli. Türkiye'de oturan bir kıtan Türkmen'e can etmeli. Şoların fikrini almalı. Şoları montaj edip bir program ayırmalı. Ana bar olanı. Şoňa da jurnalistika değil yani. Şu jurnalistika değil. Onu her bir adam başarıyor. Jurnalistika analiz etmeli. Öz derme geçirmeli. Sözatlığını yerde bozuyor. Daşary ýurtlardaki ýagda tendensiýaleri öwrenmeli. Bu wagtlarda nähil alternativ toporlar var. Mass medialar nähil özara bu taýda garpyşýarlar. Mainstream näme? Alternativ media näme bu taýda? Ikisiniň arasynda nähil gatnaşyklar var. Nähil garpyşyklar var. Näme üçin bu taýda demonstrasiýalar geçirilýär? Nähil nägililikler var. Nirde bärlerde sözatlykly bogulýar. Nädip bogulýar? Bu taýdaky demokratik prinsipler nädip otag etmeli? Yok, banatlary analiz berip bilmeýär olan ýagdaýym ýok. On bar bilýän dady türkmençilikmişin bir kysany ýaşuldan ýa bir kysany adamdan türkmençilik barada diýip ýetdi barda. Interwalmamışyň aşulam jurnalistikamışyň. Ana şoň bar ýeten derejä. Gynan takda innem şo düşünjesi bilen indi bir zatlary öwretjek bolýar. Şo düşünjesiňe bar ýetýän çygyry näme? Öz garşydaşlaryny halk düşmanlary diýip elan etmek. Indi seredim. Men bu taýda haparyklyym, men ýüzün ýuwjak bolam. Ol ýar oň ýygyna ýerýän ýaş oglan beýildiň, men ýüzün ýuwjak bolam. Olaň bundan gowlugy ýok. Ýöne men bir prinsipim bar. Sen garşydaşyň bolsun, sana hapat ýokun bolsun, ýokmedik bolsun. Ýöne sen elinde subutnama ýokmu şulaň? Aýdaly mehkeme bilen işleşýändigini görkezýän. Adam satýandygyny görkezýän elinde konkret subutnamaň barmy? Ýokmy? Onu adamdan, bir adamdan ya yöne gelip veren adamdan halkın düşman ya vatan diyorum ya agent yatacak bolma. Şeýitmek bilen sen jenaýat iş ne diýär? Sen elimde subutnama bolman adamlara ayıp ýonkysen adamlarda prezumpsiýa günäsizlik prezumpsiýasy diýilen bir zatdyr. Sen alýanda adamnyň dokumentini ýem görkezip berdiň efirde. Şoň özi jenaýat. Şol Germaniýa sen oturan, ýaşap oturan ýeriň bar. Döwlet. Şu Germaniýa kanuny boýunça da şol jenaýat, Türkiýanyň kanuny boýunça da Ýewropaň hemme beýlik ýurtlarynyň kanuny boýunça jenaýat adamyň özüniň ruhuda bolmadan on dokumentini görkezmek ödem diktator rejimden gaýdan adam bolsa, diktator rejime garşy çykyş edip beren adam aktivist bolsa, onun şahsy maglumatlaryny özü islemeýän bolsa, sen hem onu alyp görkezsen, on jan hopasyna alsaň, sen günden gün jenaýat edýän. Ana sen bar jurnalistikada alan düşünje, sen özüň jurnalistik atlandyrýan zadyň derejesi şo bolup çykýar. Ya da arada sen täwirde magtanyp oturýarsyň. Men hemme ýa-ni igili goşulýan Türkmenistanyň terrorçylaryň hemmesiniň sany wa menne. Menem ýöne hiç kime berjekkä maňa Türkmenistanyň mehkemesi ýüz tutdy bolýan, men berem şonu içime diýänsyn diýen bolup çykýar diýär. Beýdimek näme diýmek? Terrorçylary himayet etmek diýmek. Benim sana käbir kanunlardan bölekler görkedendirin. Sen täwirde senem şonu gaýta gaty gördüň. Sa bolsun aýtmaň ýerine gaty görýän. Sen hor bir oğudan çıkan hiçbir dünyada hiç zat görmedik, gazetede okumadık, jurnal okumadık adamın edýän hareket edýän da bir zat bilen magtanasyn gelýär, göğsüme kakıp. Men inha teröristlerim tanıyan. O teröristlerin nirde türlünleşip geçýändigini bilýän, olaň hemmesiniň atlaryny bilýän. Ýöne hiç kime berjek geldiňi men bilmeli. Ana sen ýank edýän çykyşyň terrorizme himayet dil watlandyrylýar. Hemme ýurdun jenaýat kodeksinde. Sen teröristler bilýän ekeniň, teröristlerin sanynyň bilýän ekeniň, kimiň şoňa goşulýanyny bilýän ekeniň, nirki diýäniň bilýän ekeniň, ýöne şo barada maglumaty gizleýän ekeniň. Indi men sana şonu birazjyk şonu ýatlatjak bolup eýten bir aklyňa aýlan. Sen bu edip oturan zadyň, ügünjek bolýan zadyň jenaýat işi diýemde sen menden gaty gördüň. Kommentariýa ýazanda Allah şo men edýän çykyşymdaky videomy aşaňa kommentariýa ýazanda da
Allah'ım men senden beýle zada garaşmanım diýip. Näme garaşmanım? Men seni akylyňa aýlandyrjak bolan üçin garaşmadym. Şonu garaşmadym. Bolýan sen dowam etdirer. Germaniýada da çykyş etdi, türk dilinde de çykyş etdi, ingliz, nemis dilinde de çykyş etdi. Han beýan edip gör. Şu adyn täkden şo eden beýan etdi. Şo taýda organlara hiç kim ýetirmeýändir. Benim taňa ýetirjek diýip haýwat atyp aýdam onu men. Şonu indi gaýtalama diýip aýtdym. Ana sen bar jurnalist bolup bilşiň. Sebäbi näme üçin şo nirden gelip çykýar? Sen küçüklüğünden gelip çykýar. Sen hiç zady okumaýanyňy, öwrenmeýanyňy görkezýär. Sen bar düşünjeň şo türkmen baladan gaýdan düşünjeň şo da marda alypsyň. Sowet döwründe şo döwürlerde bir düşünjäni galyplaýyn düşünje. Şoň bilenem gaýdypsyň. Soň TRT-ýe gelip işläňde de bar eden zadyň näme? Men bilýän edin işiň özüne burun berýär. Taýýarjak täzelikleri alyp terjime edýän türkmençe diýen şonu okap otyr. Bolla ana men bar edýän işim. TRT-de işledim, näme etdim diýen maltanjak bolýar. O taýda jurnalistika ýok, sen eden zadyň o taýda näme? Taýýarjak täzeligi terjime edýän de okap berýär. Sen o taýda ne derme geçirýän, sen o taýda ne bir halkara siýasatyny öwrenýän. Hiç zat edýän o. Aratlyk radiosyna diýen işin şondan tapawdy bolmady saňa, seni gördüler, seni getirdiler, bärik barlak gördüler, düşünjäň gördüler he. Bul adamga düşünjesi ýok. Bu ne bir ýerlikli bir orsçy var, ne bir inglizçe var. Bar bilýän türkçe, birim türkmençe. Orunda sen o aňyrda oturda sen näme diýende? Oturda türkmençiliğini öwreniber. Türkmençilik barada gepleşip ediber, diýdiler de seni kok göwediler. Şeýle dämi? Seni mana şu jagada bir tradisiýon düşünjeden çykyp bilmän, ýöne bir kysany illeşlenmeden ondan bundan interwiu alýanda özüňden jurnalist ýasap, inemen dünýä türkmenleriniň alada. Näme etdiň? Ondan ýöne maltan otýar. Ýöne maltan otýar. Men onu etdim, men bunu etdim. Ýekiji işeme görkezilýär. Intep men balatlar barda şo teň eden düýünki şo ýoňgun çykyşlaryň bilen baglanyşyk men täksen anyk sözlerini getirip men aýratym gepleşik eder. Häzirlikçe men umumy analiz edip otýar. Ýöne men dinleýijilere men şol Döwlet Baýhanyň atanşyl taplarynyň nämeden ibaratdygyny, şoň sözlerini sözmese häzir oň eden çykyşlaryny men indiki gepleşigimde ýörükde sitatlar getirip görkezjek, şolary ýekän analiz berjek. Intep bu gepleşigimiň men birinji bölümi. Onu da men näme ýene ünitjek? Men ýa-ni şu häzir gepleşigimiň başynda aýdypdym. Men ýa-ni halk düşmanlary, watan dönükler diýilýän adamyň içine menem goşdum. Men ona aýtdym, nirden gelýär bu ideýa? Oň aýdýan sözleriniň her bir sözüni tözü diýen ýaly galyba salynan çemen ören galyba salan sözler ol. Näme üçin şu adat çemen öre bilen şeýle ýakyn çykyş edip onu reklam edip gelýär. Näde onu sen garaşly jurnalist bolup bilýär. Eger sen haýsydyr bir topar saýlap alyp şoňa gulluk edýän bolsaň, şoňa öýledýän çykyşlaryňda da emblemasynam, simvolunam arkaňda goýup ulanyp oturan bolsaň, sen garaşly jurnalist bolup bilen o. Sen nomenklaturny sistemli jurnalist bar bolup bilýän adam. Olam näme? Behwi daryan, haýsydyr bir topara behwi bilen gulluk edýän jurnalist. Şonu dogry aýtýar, boýnuň al. Bolmasa sen hiç topara goşulmaga sen hakyň ýok. Sen goturdyň, sen ele Sowet Kommunistik Partiýanyň döwründe, sen Kommunistik Partiýany ýöne sürüp çykyş edýän bolsaň, sen nomenklaturny jurnalist, sen sistemaň jurnalist. Edi şolary ýaly hereket edip otýarsyň häzir sen. Tapawdy ýok bu taýda çemen bolsun ýa başga birini toparyna sen goşulyp, şonu öňe sürüp, şoň aýdan sözlerini şoň hatda ulanýança söz jawallary bilen adamlara jogap berýär. Men ona min täk geljek gepleşimde görkezdim. Faktlar bilen. Ondan adamdan diýine diýýär. Men sen ýüzüň üstünde burnuň bar diýmäkem, sen meni Krishna ully wagtlandyryp gördüň. Näme ully wagtlandyryp gördüň? Şolatlaram jinayet işi näme üçin? Adamyň diýinde mene birinjiden men Krishnada diýär Krishna bolam diýär. Eger aýdaýaly men bolýam, men dinim boýunça alalım, men Krishnayet bolam dedi. Men Buddhist bolayım, men Hristiýan bolayım. Men Yegova bolayım, Yegavist bolayım. Tapawdy näme? Näme üçin? Sen bir yerlerden ha Allah'ım ratmağa bir zat diýipdir diýip, ondan men dinimi diliňe çolap gurrun etmeli. Sen men soragma jogap bermer. Eger men adamdan biri sorag beren bolsa, ýa-da men bir yerlerde saňa sorag beren bolsam, saňa da şo soragy ýakmadyk bolsa, sen jogap bermegiň ýerine näme üçin? Men dinimi ortaga sokup, men kemsitjek bolup, men dinim bilen kemsitjek bolýar. Häzir kimdir bir musulman üstünden şey edip gülse, çoň diline çolap sen Allah uly.
Ayten tamsak kuli deyip şeydi bäder urasa. Musulmanın canına yakar mı? Canına yakma. Şol askar bilen şo kimset etmek mertebesini hawu. Sen kimsiz ehengde ulun ya. Ana senin şodatlar ediyen sen onam nirden alyan şu yankı değil yan Krishna ullen sen ulun sen ben onu yadır gelecek yapışıkta korkular. Olam çemenin tosap tapan tüzi. Çemen men adamı alamula hem Krishna ulip tutya. Men adam tutya neler sebebi edil taparklı men edişyali çemenim a özüne karşı çıkış diyen adamları adam hasap etmekliğini bet ediyor. Onları her hili yarlık ya da yarlık bilen ağdap başlaya. Şoňa ýa-da agdatjak bolup görmeň adama, hiç çatan adam ya. Men adam hasaplanok. Inni öz garşydaşyny, özüni bir gedek ýekeçi gedek tankyd eden adamy, adam hasap edip bilmeýän adam opozisiýa lider bolup biler. Ya da sen inni özüň şonu ýalyp barýan. Sen özüň garaşly jurnalist, asla jurnalist diýip atlandyryp bilermi? Sen şoňa moral hukugyň barmy? Ýok. Sen ýanky edýän beýanatlaryň şo edýän çykyşyň we adamyň dinini diline çalap onam kim edip edýän çykyşyň Germaniýa kanuny boýunça da jenaýat jogapkärçiligine çekilýän hereket. Adamyň dinine dil ýetirmeklik jenaýat jogapkärçiligine degişli hereket. Sen şoňa da düşünýäň şo teröristler gorap çykyş edip oturjyň ýaly. Şu öz edýän hereketiň nirde kanuny bozmaklygy, jenaýaty ýetirip biljekdigini tenşi şoňa türmede gödüň açdyryp biljekdigine de düşünýän ok sebäbinde bilim ýok. Iň bolmanda fundamental sowat ýok. Indi men bularlary näme üçin aýdyp otyryn? Ýene de men gaýtalaýar. Men taparyklyma hüjüm etme ýa şonu ýalňyş diýip näme demok. Sen häzir öz islenlik oponendiňden, garşydaşyňdan halk düşmanlaryny ýatajak. Eger sen demokratik gymmatlyklaryň iň bolmanda bir damjasyny bilýän bolsaň, seni tankyd etmäge islenlik adamyň haky bar. Seni muňa jogap hökmünde sen şondy halk düşman diýip atlandyrmaga hakyň ýok. Birinjiden sen suwt däl, sen ýokary suwt däl, olar ýaly gotornukly karar çykarýar, kimdir birine olar ýaly ýarlyk takarýar. Ikinjiden sen halkyň adyndan gürlär ýaly sen halkyň wekili däl. Sen halkyň wekili bolsa ýaly menem halkyň wekili islenlik adam halk. Ýöne men halkyň adyndan gürleýän eldir. Men şu wagt öz adymdan gürleýän, madamam öz adymdan gürläp gelýän. Men diňe şoňa hakym bar. Senem diňe şoňa hakyň bar. Sen diňe öz adymdan gürläp gelýär. Arkada 10 adam, 100 adam, 1000 adam duranyny da sen halkyň adyndan gürlemäge hakyň ýok. 6 milyon adamyň adyndan sen hiç şeýle gürläp bilmeýär. Tew halk diýilýände dürlü zat. Dürlü gatlaklardan, dürlü pikirlerden ibarat zat. Sen o gatlaklaryň hemmetiniň adyndan sen gürlemäge kanuny hukumum ýok, moral hukumum. Şoň üçin sen her iki söýüň birinde halkyň adyndan gürlelýär, gürlejek bolýar. Meni halk ygtyýarly etdi diýen sözleň bar. Ona meni häzir eşitdirjek, geljek gepleşimde. Şey diýmek bilen sen asmandan özüň astyň özüňden Huda ýatajak bolýar. Ýöne şu zatlara men göz ýumup oturup bilmän sebäbi men garaşly jurnalist. Sen ýaly men nomenklatura gulluk edemok, men hiç bir opozisiýon toparada gulluk edemok. Ýöne sen ýaly adalatsyz hereket edip adamdan başyna hop getirjek bolýan, olaň şahsy maglumatlaryny berýän adam ana şol hakykatdan halkyň düşman diňe şol bolup biler. Eger sen häzir edip oturan adamdan şahsy maglumatlaryny ýa berip başladyň. Öz efirinde şol adam kim bolsa bolaýsyn, şol maňa da hüjüm etdi şol adam, men gurun edýän adam. Ýöne men şolar ýaly haýyn hereket etmen. Sana da şonu ýol bermejek bolar. Sen häzir opozisiýaň içinde maglumaty satmaklygy resmileşdirjek bolýar. Näme üçin? Bular biziň düşmanymyz, bular wagtda şahsy maglumatlary biz rejime berip bilýär, biz efirde de görkezip bilýär diýip şonu sen kanunlaşdyrjak bolýar. Beýtmek näme? Adam satmaklygy sen kanunlaşdyrjak bolýar. Onam näde diýär? Bular halkyň düşmany, bulara näme etseňem bolýar diýilen ideýadan ural. Şonam adamlaryň aňyna goýjak bolýar. Adamlar şular ýaly haram ideologiýany kabul etmän. Garşylyk görkezim. Ol şonu resmileşdirjek bolýar. Üstesine de ýüzüňe açyk çykyş ediň diýendir soňky günler. Soňky günler diýendir, oň diýen eldir. Soňky günler diýip başlady. Näme üçin? Siz näme bolýar? Siz näme gorkok züwet diýen bolýar.
Yüzüňiz açyk size hiç saat edilmedi. Bir düň sonra görýär. Bolýa men yüzüm açsam men garnaşlama azar berip başlasar. Sen ne atjak diýip, sen kömek edip biljekmi diýip sonra görýär bolýan. Sen niýe öle ilki yüzüňi açdy ýa. Ondan gurrun et. Hani diýen öle kime azar beripdirler diýen. Hani yüzünü açıp çıkış edenlere azar vermedik adam yok ýa gurrun et ýa. Näme ýokmy? Wepa şopanyň maşgalatyna azar vermedilermi? Maşgalaty yüze urup gider ýa etmedilermi? Etdiler. Sen o adatda bolsaňa orsetdi işläp beren. O maşgalatyna azar vermedilermi? O suratlaryny tutuş Türkmenawa şäherinde gelmäp çykmadylarmy? Çykdylar. Maşgalatyna azar berdiler. Häzirem azar berdiler. Orada student da on maşgalatyna azar bermedilermi? Berdiler. Kim yüzünü açan bolsa şoň hemmesiniň ýa Dür Sultanyň maşgalatyna azar bermedilermi? Berdiler. Dogan garnaşlaryny mädir? Süýräpdir. Ya Narjanyň garnaşlaryna azar vermedilermi? Berdiler. Özü çykyş aýdy otyr. Faktlar bar. Hemme yüzünü açyp çykyş edenleriň dogan garnaşlaryna azar berilip gelýär. Sen näme diýen? Ýok hiç kimem size batyryp bilmez. Sen näme onu sen ya Berdimuhammed filan alaşy ýerdinmi degmedi. Sen diýen getirip bilýän Berdimuhammed. Sen diýeniňi diňlär ýaly Berdimuhammed diňlär ýaly sen kim? Bütün dünýä diňletdirip bilen ok halkara gurumlar diňletdirip bilen ok inni geldiňde ha oşular yüzüni açar bolan azar berme diýjekmiş. Onda et degmedimi? O näl gurrun edi? Ya sen Türkmenistanyň ýagdaýyny bilmedik görýän. Sen bilýän, ýöne bir hakykatdan bilmedik görýän. Inni şol soraw ýüze çykýan. Näme gerek onda sen? Bilip otyrdyňa. Yüzünü açyp çykyş edýän adamdan başgalaryna azar berli. Inni başga bir soraw berdi. Yüzümüzü açma, aşağılık bilen hareket etsek gaýta has netijeli bolmazmy? Biz işlejek ýöne yüzümüzü häzir aşak ýaly ýok bolmaz diýip jogap berdim. Ona men gorkadar häzir geljek nemedi. Şon diýmedim üçin men bazatlar saklap kaldym. Eger ertek gün sen şu aýdan eden beýanatyň ýygyňa ýutmagyň mümkin. Ýöne ýutdurmar. Sen o deden çykyşyň hemmesini ýa men saklap kaldym. Näme şunu diýen? Men bokuň içinden moňjy gölecek bolup edem mok. Sen halkyň gözüni başyna aýlajak bolup ýörüýçe edýän hereketiň öňüne almak üçin edýän. Sen adamlary satmaklygy resmileşdirjek bolýan şoň öňüne almak üçin edýän. Şoňa da halk ýol bermelidir. Adamlar şoňa gaty üns berin. Bu edýän populistik çykyşlaryny diňe bir zat bar. Bizi gollamaýanlar halkyň düşmanyny edýär bar. Şondan başga zat ýok. Şoň edýän çykyşynyň hemmesiniň içinden şo geçýändir. Ýok. Sen ýöňüň halkyň düşmany bolup bilersiň ýöne başga garaýşdaky düşünjedäki adamlardan halkyň düşmanlaryny ýatap bilmersiň. Olar sen tanqidçilen bolup biler. Olar sen garşydaşlan bolup biler. Olar sen saňa garşy alternativ pikirdäki adamlar bolup biler. Onu hem şin bir giden garaýşdaky adamlar alag etdiň diňe şoň sen bilen alalaşmaýanlyk üçin alag etdiň halkyň düşmany ýazaýanlar. Näme biz Ýewropada da şey delimi? Ýewropada da ine hökümete garşy çykyş edip ine giýjek şolada demonstrasiýa geçirip ýörler. Çehiýede da, keň oturan Germaniýada da, Fransiýada wapyan asla ýatan ok. Demonstrasiýa. Hökümeti şo ýurtlaryň hökümeti ýa şu ýurdun hökümeti şol apaniyetlerini, hökümetiň apaniyetlerini halkyň düşmanyny ýazaýarmy? Siz halkyň düşmany, siz watan dönükler diýip bir ýerde okudyňmy? Germaniýada ýa başga ýerde? Ýokdur. Şonu etjek bolup gör, sen aýaňa sallap türmäge diýen. Sebäbi näme diýen sen adamlara şyltak atýan, elinde subutnama ýok. Diňe şoň garaýyş üçin ýyzarlaýan. Sen häzir adamlary garaýyş üçin, wajdan tapawutlyk üçin ýyzarlajak bolýan. Şol tradisiýanyň, şol kulturany ýora goýjak bolýan. Ana sen etjek bolýan. Sen häzir taňa bir azajyk sen diýildi bolýan, ýa sen diktatory öwürlüň akylyny başyňa ýetirdiň. Meni näme üçin bu zatlar häzir şey uruklandyryp otyr şu zatlar diýmän. Men ýurtdan çykanda diktatora garşy göreçip çykdym. Men diktatoryň psihologiýasyny bilýän. Şonam häzir seni görüp otyrym, senem suwud edip otyrym. Özüňden ýa ýatadyň. Hudaý ýatadyň ýa. Özüňe dil ýetirtmejek bolýar. Maňa dil ýetirip otyrlar. Men şolardan halkyň düşmany ýataýarmy, watan dönüg diýän. Men jogap berjek bolýan. Başardan jogap ber. Sen näme diýen? Sen olara sarady getdine ýarlyk takýan. Halkyň düşmany mahkama şeýlerini sen aşagyndan çykdyň, ýa Krishna guly, sen Krishna gulyň sen hymmaty ne diýen? Bir güden ýarlyklar takýan. Durga olar saňa ýöne koýja soraw berýär. Saňa ýöne koýja sorawlar berýär bol sen bir güden ýarlyk ýataýan da adamlaryň baryny mahtar etjek bolýar. Sen psihologiýaň
Berdimuhamedov'un Haramuli'nin psikologiyasından jinnek gel tapawdy mı? Yok. Özüňem pis tapar supesi diýilen ýaly edip ýene de kim bile birleşýän, çemen öre bile birleşýän. Bolýa, birleş. Ýöne özüňden garaşly jurnalist ýazajak bolmanda men garaşly diýme. Sen garaşly däl. Garaşlyňam garaşly diýip. Näme üçin şoňa birleşýän? Odaňam şoňa näme üçin sen ýekije belli edip bilen ok. Özüňe maýadýan biz ýa ahlak meselesinde, biz näme meselesinde, biz türkmençiligimizi saklamaly, ay biz näme etmeli? Türkmençiligiň gurrun neden bolýan, ahlakyň gurrun neden bolýan, oňa men sen aýda sözleň getirer. Ýöne näme üçindir? Şemenere ýaly ahlaksyz hereket edip duran, hakykatdanam agdymdan çykmaýan söz ýok, feň sözüm çykmaýan ýok. Şola ýaly ýakynlaşýar. Şoňa ýekije ödemediň ok, geçirýän söhbetleşlik ýokda, ýeke hora berdiňmi? Çemen näme üçin şolar ýaly? Hapa feňişler ulanıp ýörün başga ýerden eden adamlara jogap beremdi, kommentariýa ýazamdy. Beýtme zat diýip sen näme üçin ýekije hora berdiňmi? Beren näldin? Diýip saňa ahlagym gerek gel, wyjdanym gerek gel. Bir zat gerek. Diňe bähbi. Şonu güýçlerek görýärmi? Şoňa arasynda bir hili güýçler bardyr öýdäň. Diýmek, şoňa ýaranjylyk etmeli, şoňa süýkenmeli, şoň güňünden turmaly, şo bir ýerine üýür diýse üýürmeli, üýürme diýse üýürmelýär. Biriniň kim bir ýerini ýala diýse ýalamaly, ýalama diýse ýalamalýar. Hakykatdan şeýde alyp barýan. Garaşly jurnalist onu ýaly edip alyp baranok. Adazyk wyjdany bolan adamam şonu ýaly alyp baryp bilen. Oň üçin jurnalist bolmak gerek däl. Adam bolmaly. Ertek gün häzir sen şemenem edil saparyklyma edişiň ýaly etşeňe men garantiýa berýän. Häzir şemen bir ýerde sen bilen konfliktde girsin, sen şunyň näde urdy? Diýsin şo saňa. Ertek gün hawa men bilýärdim diýen bolup başlarsyň. Sen saparyklyma bilýän ekeniňe Thomasdan bäri. Şol bir ýamdan bäri. Thomasdan näme odary betden bäri bilip gelýän eken. Näme üçin indi birden ýöne senki däliýär etdi, sen diýip içeklediler, bar gitti ödeşin bilen bollydylar bolyn. Birden kägödüň açylan bolup adalatly kişi bolýar. Sen adalatly bolsaň, madam adalatly bolarsyň. Sen adalatlyň şeýdip üýtüp durmazdy. Bugüne oňa şeýdip ýaýaplap oňun bir gahrman ýasap otýardy. Bugüne bolsa, indi men bildim kimdiň diýen. Ol haçan nidi? Jurnalist ýok. Jurnalistler ayagyndan baş şagatmaly. O Thomas'ın başında diýdi. Ondan bäri näme? Sen aklyňa aýdanmady. Ol haçan awda kulyny maskaralady. Thomas'ın başında maskaralady. Sen şonu eşitmedinmi? Şondan bäri oturup indi birden aklyňa aýlanaydy. Ýok, sen peýda görjek boldun, yaranjak boldun bolmady. Ondan birden sen adalatly boldun. Ana sen adalatlygyň fiil häsiýeti tapawdy. Şoň üçin türkmenler bir zat bardyr, şolar ýaly adamlara näme diýerler? Şoň ýüpiniň üstünde odun goýup bolýan däldir diýerler. Gynany täkden şolar ýaly adam. Men bilýändim üçin sen bilen bir stoluň başynda oturmam gelýär. Men aýdýan o köp adamlar menden soraýar, näme üçin olam jurnalista, näme üçin şoň bilen bir stoluň başynda oturup gurrun edýän ok diýär. Men sebäbi sen zannyňy bilýänim üçin men şu wagt üçin sen düzelýärsiň, birazajyk bir ya eden şu pasta zorlukluk don zadım maňa garşy eden zatlardan radioda aky internet öňde dur. Şu zatlaryň belki aklyňa aýlandyrar, indi ökünýän sen birazajyk netije çykarandyň diýip garaşdym. Emma sen ýene de şu taýdaky şol öňkü piýasetden täzeden ýöne çykaryp başladym. Menim käbirlerime aýtdym, birazajyk garaşyň diýdim. Şol adam diýdim. Ödem maskara eder diýdim. Şoňa mümkinçilik bolan adam. Gaty görmem men taň aýdyr şeýdip gaty yaman gaty diýýärler. Diýmeli bolýar. Sebäbi sen gaty gitdin. Sen şenniňi zadyň bilmeýän häzir adamlara ýem sen satyp başladın. Adamdan häzir maglumatlaryny berip başladın. Bu adam öňüne hok man almaly. Şoň üçin men häzir udyň gurrun etdim, bu gepleşigimiň diňe birinji bölümi. Häzir faktlar bilen sen edendi konkret çykyşlaryň bilen, şonu aýdan sözleň bilen baglanşykly bölümi indi bölüm bolar. Şuňlukça hormatly dinleýijiler, Ünferip dinleýänimiz üçin köp sag bolun.